Onlanjy jelese terjimeýi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gün terjimeýi Kuranymyzy 34-nji aýat sureýi Bakaradan başlaýarys. Geçen hepde şu 34-nji aýatda wagtym biraz az boldy. Aýtmaly zatlar bardy, düşündirmeli zatlar bardy, aýdybilmän galdym. Wa iz kulna lil melaiketi isjudu li Adama fesejadu illa iblis aba westekbara we kana minel kafirin. Men şu taýda auzubillahi-de diýmedim, bismillahi-de diýmedim. Sen bärden şu wagt bir mubellyglar bar-da bilýäň. Gürrüň arasynda-da aýaty Kurany okaýjak bolsa, Euzubillahi mineşşeýtanirrajim diýýär. Ýa Estaizu billah diýendirler bilýäňmi? Emma men ştada okymadym. Näme diýip? Çünki sünnet tertipde şeýle. Sen bir gürrüň berjek bolýaň, bir zat aýtjak bolýarsyň, o taý sen kyraat edeňak. Oňa istişhat diýilýär. Aýtjak kebiňe delil getirip dursuň. Bir meselä açyklajak bolup dursuň. Bir gürrüň berip dursuň da sen bilýäňmi? Gürrüň bermeklikde aýaty Kurany okamaklykda tertibi sünnetde E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim görünmeýär ýagny. Syddyk razyýallahu anhu-da wagtyky şol Beni Sakifata Nebi aleýhissalam şu mahal ýagny dünýeden gaýdandan soňra halyfa täýin etmek bolýar-da. Onsoň şu tada şu öwe çykarkanam bar ahim Wa ma Muhammedun illa rasul kad halet min kablihir rusul efe in mate ew kutile inqalabtum ala aqabikum diýip şu aýat hem jüri okaýar. Pygamber Hudaýyň özi-de şeýle. Allahdan tesbihini aýtýar, hamdini aýtýar. Aýaty Kuranda okaýanda bärde Euzubilla bismillah tertipli men şu açyň görem artýar. Ondan şu taýdan şol ýani bir wagtda sen gürrüň berip dukap bir aýaty Kurany okajak bolsaň Euzubillahi mineşşeýtanirrajim diýmelilik şu taýda tertipde ýok ýani. Hä gürrüň da bilýäňmi? Her bir gawda sogap diýýär-de bilýäňmi? Her näme kitapda bolsa, kitabyň tertibine görä bolsa, şo sogap. Türkmen eger şuny düşünse bar ahym köp bedgatlar düşünjek-dä bilýäňmi? Her bir zat sogapdy, her bir gawda sogap diýip bolmaýar. Belki her bir zady ki sen gawy diýýäň şo kitaba görä bolsa, şonda sogap bolýar. Kimiň mysaly beterkä mowzudan çykma bolýar. Hop Allah tebarek we taala Rabbimiz ştada Hazreti Adam aleyhisselamyň derejesi, magamy, menzeleti, ylym öwrenmekligi, ýogsam şu Adam ata we alleme Ademel esma kulleha şu ýeriň ýüzünde näme bolsa hemmesiniň ylymy öwredilende şo taýda perişdeler-de barmyşdyk. Başga mahluklarda ýok diýen gürrüň ýok. Umumy suratynda tälim berlipdir. Olarda şu eşden zadyny ýat alypdy öwrenmeklik kamu suratynda ýokmuşdyk. Perişdeler eşidipdir şoň Adam ata berlen ylmy, tälimi. Emma ýadyp bilmän galypdyrlar. Adam aleýhissalamyň derejesiniň, magamynyň, menziletiniň perişdelerden-de görnügi belli boldy we jynlardan-da görnügi belli boldy. Hop indi muny näme etmeli? Bu indi geljekde Allah Tagalanyň ylmynda ýere garşyn inmelilen. Geljekde Hudaý Taganyň takdyrynda bar-da, şu Adam ata ştada nädeki ma jenneti bar ahim häketde ejaza berlende bir hata etjek ýeri bar, öz ygtyýary bilen omşa suratynda bar ahim bi derejesi belli bolmaly. Geljekde muňa bar jylda şulara taby bolmalylar. Şun şu wagt tamamy jylda diki jyn bolup ýaşap gezipýärler ahy şola biziň pygambermizden öňçä Musa aleýhissalama taby müşrikler. Şoň şerigatyna taby müşrikler. Emma soňran kime taby boldular? Biziň pygamberimize taby boldular. Şu wagt şolar-da musulmançylygynda eýni biziňki ýalak bolmaly. Sure Jinde gelýär-de, Wa enne minnel muslimun we minnel kasitun diýýär. Bizden jynda diýýär musulmanlar-da bar diýýär, kafirler-de bar diýýär şolar. Ýani jynda-da eýni biz ýalak güruh güruh şigasy-da bar, sünnisi-de bar, wehhabisi-de bar. Hudaý şoňa men şo rahim her gaýsyndan bar diýýär olarda-da. Bölek bölek diýýär olarda Hudaý saklasyn. Ýöne asyl şerigatlar näme? Şerigat şi dini yslam bolanda. Ozam jynlardan fazylatlygy göňdeli belli bolmaly boldy. Oňam şo suraty belli boldy we indi bir emeli suraty belli etjek bolýar. Perişdelerden de magamynyň göňdeli belli boldy. Indi ştada Allah tebarek we taala näme diýip dur? Adam ata sejde etmeklige hökm etýär. We iz kulna geçenki dersde kim ýadyna galdy? We iz gelse näme? We uzkur iz. Ýatla ol wagty indi kim näme? Bu geçen zamanyň wagty. Alla taala kulna biz aýtdyk lil melaike hemme perişdelere aýtdyk diýýär. Näme aýdylypdyr? Usjudu li Adam. Adam ata sejde etmeli. Hop şu Adam ata sejde etmeklikde fakat perişdeler ýokmuşdyk diýýär. Jynlar-da barmyşdyk diýýär. Tamam jynlara we tamam perişdelere näme etdirler? Hokm edilipdir. Näme diýip fakat perişdeleriň ady gelip duranda, onda diýýär ol fazylaty derekli diýýär. Keşeler hokm edilipdi wagty ki derejesi ulakanlara hokm edilipdi, onda etekdäkileriň-de. Sejde etmekliginiň belliligi şondan belli bolýar. Ozam Allah Taala usjudu li Adam, sejde ediň diýýär. Ozam şu tada Adam ata sejde etmeklik fesejedu illa iblis diýýär. Hemme perişdeler sejde etýärler, meger kim sejde etmeýär şolaryň arasyndan? Iblis bar könem o jynlardan. Hemme sejde etýärler, meger näme iblis sejde etmeýär? Näme üçin eba diýýär, inkar etdi diýýär. Westekbere özüni ulakan tutdy we kâne minel kâfirin owal näme? Owal kafyrlardan diýip mana etýärler, ýa kafyrlardan boldy diýip mana. Indi şeýle bir närsä mesail başlady o-da. Adam ata sejde etmeli diýlip dur. Haliki sejde kimiň haky? Sejde Allah Tagalaňky-da. Allah Tagaladan başga hiç kime sejde etmek dogry däl. Adamzat o-da gün boýunça biz dört emeli umumy suratda etýäs. Dik durýas, oturýas, namazda dany, dik durýas, oturýas, rukuda sejdede bolýar. Şeýle dälmi? Ozam şu dik durup oturmak bärki wagtda-da bar. Ýöne ruku bilen sejde kimiňki? Fakat has Allah Tagalaňky. Sen biriniň öňünde oturanyň bilen, biriniň öňünde dik duranyň bilen muňa ybadat diýilmeýär. Emma ruku bilen sejde kimiň haky? Allah tebarek we taalaň haky. Ozam şu sejdeýke şu sada Allah tebarek we taala Adam ata sejde etmeli diýip buýrupdyr, muňa sejde ybadat diýilmeýär. Muňa sejde näme diýýärler? Sejde-i tahiýýat. Ullamaklyk sejdesi ki geçen manahem edýanlarda-da barmyşdyr. Wagty ki Hezreti Ýusup aleýhissalamyň-da, ýaňky öz Müsürde gezip ýören wagty bäri enesi, atasy, doganlary barýarlar, şonda näme we harru lehu sujjada diýýär. Hezreti Ýusup aleýhissalama şo sejde edipdirler. Ýagny geçenki edýanlarda, geçenki tertiplerde Adam ataň da ştada hokmy näme ştada? Şony ullamaklyk sejdesi diýýär şo. Ullamaklyk sejdesi. Sejde-i ybadat diňe has Allah Tagalaga, ýöne haman sen şu wagt bir ahunyň eline suw akydýarsyň, öwünden turýarsyň, şu tur näme? Şon ýalak bar sylag hormat bilip bar ahy näme diýerlemişdik? Sejde etýärlemişdik. Ozam sejde keştada gelipdir näme muňa sejde-i tahiýýat sejde-i şonda bar sylamaklyk diýip aýdyp. Emma biziň ummatymyzda Allah teberek we taala sejdäni näme etdi? Özünden gaýryga haram etdi külden. Diňe Hudaý Taala sejde etmeli. Allah Taaladan başga hiç kime sejde etmeklik dogry däl diýýär. Onsoň şoňa melan bar ahyň özi. Sen şu wagt bäzen sen görýärsiň hamana görseň meň pirim diýe bir zat diýe bar ahym öwüne ýykylyp dur bilýäňmi? Şol iki suraty bolýar. Eger sejde-i täzim etse haram bolýar. Eger sejde-i ybadat etse Hudaý kafir bolýar. Hiç bir suratynda ne täzimiň suratynda ybadat ki hasdan hasta hiç kime biz başymyzy şol sejde suratynda eňmekligimiz hakymyz ýok. Ine kem 237-nji sefede Maariful Kuran eken ine kem şu yzynda dur şoň owalky jeldinde bar ahim şony ruku etmeklik sejde etmeklik o diýipdir şi ine kem başga ahun mollaňyň öňünde adamlaryň öňünde eliňi şeýle gowşuryp durmaklyk da dogry däl diýipdir diýýär. Bilýärmi? Ahun mollaň sen öňünden tursaň Sylag hormat derekli. O-da haýsy surata ne bilýäňmi? Şu ahunyky aňyrdan gelýär, şiň öwünde turaňda turmaňda parhyna däl şuň. Şol ahunyň öwünde tursaň aýby ýok, görýäňmi? Ýok, şo turmasaň gyn görýän bolsa şol adamyň öwünde turmaly däl ýogsam. Şoň tekepburlygy sebäp bolýar-da. Aňyrdan biri gelýär, şu wagt tura bir tanylýan adam özi hamana. Şu zatlaryň yzynda özi bilýäňmi? Şu suratdan şol adamyň öwünde turmasaň turmaly däl den. Ýok, parh etmeýär tarapa sylag-hormat berip turanyň Eline suw akydanyň, köwşüni beýläk öwreniň, ahun bolany ekram edeniň hiç irady ýok, emma öwünde eliň gawşuryp şeýle durmaly däl diýip. Onsoň şu suratynda biziň yslamymyzda fakat seždäni Allah Tagalaga etmeli. Hemçenaki Pygamber Hudaý sallam bir hadys bar. Hadysda bolýar hadysy mutawatyr diýilýär bilýäňmi? Bir hadys on däne rawysy bolsa, on senet bilen jüdägäne şoňa mutawatyr, ýagny Kuranyň hökmünde bar, lakin şo bilen üýtgetýärler bäzin. Indi şi Allatagaladan gaýry sežde etmesizligi hakynda 20 däne hadys gelipdir diýýär. Ki mutawatyryn ki güýçli hiller bilýäň. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Eger biri birine sežde etmeli bolsa men kime buýrardym diýýär? Men ne zenana buýrardym diýýär ki, öz adamsyna sežde etsin. Halinki diňe Allatagala sežde etmek dogry diýýär. Şeýdämi? Şo suratda. Wa iz kulna ýatla ol wagtyny ki bize Allah aýtdyk lil melaiketi ferişdelere usjudu li Ademe sejde ediň Adama fesejedu pes olar sejde etdiler illa iblis meger iblis sejde etmedi diýe. Iblis sada näme iş diýe iblisde bir magam barmyşdyk menzilet barmyşdyk ferişdeler oturarmyşdyk ders berermişdik ferişdelere Tawuse melaike dakypdyrlar adyna, şoja bir ylymlymyşdyk, şoja bir abydmyşdyk, emma ştada näme etýär bilýäň, äbä, inkar etýär, westekbere özüni ulakan tutdy diýýär, serbaz diýýär, ýagny özüne ulluk talap etýär. We kâne minel käfirin, owal kafyrlardandy, ýa kafyrlardan boldy. Näme üçin şeýle boldy? Şoň keşiň ýüreginde diýe, ýüreginde Allah Tagalany razy etmeklik maksady ýokmuşdyk diýe. Ýüreginde şu ybadaty bilen, şol şenahty bilen, şol märifeti bilen barahym diňe Allah razy bolsun diýip eden zady ýok. Belki öz ylmy bilen bilýämişdik diýe, ki geljekde birini Allah Taala şu ýeriň ýüzünde halyfa etjek, şo men bolaýyn diýip şo niýet bilenmişdik diýe bilýäňmi? Ondan şo taýdan ahyr näme bolupdyr? Zaýa bolupdyr diýe. O bir gezek jelesede bir live-de geldi, a näme sorady? Ahun aga Hudaý Taala kafirler inheme gawy iş etýär diýýär-de. Mesjit, mesjit diýen, bimarsdan salýarlar, asaşka salýarlar, nagat ýetim ýesiri gözleýärler, hop, şu kafirler jähenneme girmeli soraýar-da. Şoňa jogap näme bolar bilýän bolsaňyz? Men oňa diýdim dawada, ola kafir diýdim. Men musulman bolup, şu wagt şu edip duran işimde, şunda yhlasym bolmasa, Hudaý maňa sogap berenak. Kafir-a dursun indi. Ola ki imany ýok. Ola ki Hudaýy kabul etmeýän ne dogry suratynda, pygamber kabul edenak, şerigaty kabul edenak, halal haram kabul edenak. Sen hemme zady kabul edip-de, sen eger Hudaý üçin bolmasaň, Hudaý seni hem kabul edenak. Hom iblisiňki-de şo zada Hudaý üçin nämişdik diýer-de. Belki näme bir magam derekli, mensep derekli, bir riýasat derekli, hä, ýeriň ýüzünde men näme boljak, başlyk boljak. Onsoň şo taýdan mana iňki möhüm zat, amalyň dogry bolandan soň näme möhüm? Yhlas möhüm. Yhlas munda ýa-Alla senden çürim. Şo bir zat barda bolsa sen şu wagt sen Hudaý üçin et. Ýamany birde biri Hudaý üçin etýär, biri ad üçin. Biri Hudaý üçin etýär, biri pul üçin. Biri Hudaý üçin etýär, biri magam üçin. Biri Hudaý üçin etýär, biri şöhret üçin. Biri Hudaý üçin etýär, her nämeden üçin sen. Sen şu wagt ikiden Hudaý üçin etseň şoň gapdalyna el hotbal gelýär şu zatlaryň özi. O zatlary niýet etmek gerek ýa-da. Şu wagt biri sygyr saklaýar. Sygyr näme üçin saklaýarlar? Ýa süýtden çürim, ýa tanadan çürim. Goýun saklaýarlar. Näme üçin? Ýa süýdünden çürim, ýa ýüňünden çürim, ýa guzdan çürim. Başga saklanmaýar. Şu wagta çenli bir adam gördüňmi ki, sygry tezeginden çürim saklasyn. Hawa, men şuň çörüni üýşürip satjak. 20 däne sygyr saklasyn. Men tanatdan işim ýok, süýdi bilen işim ýok. Men şuň çörüni satjak. Akylly diýerlermi şoňa? O wagty sen sygyr saklaýaň, sen çör diýseň diýmeseň gelip du. Näme manasy bar men sygyr saklaýyn çörden çürim. Goýun saklaýyn manasy dersden çürim. O wagty gelen niýetiň halys bolsa, Alla diýip duran bolsaň, Alla razy bolsun diýip durkaň, saňa Hudaý Tagala magam-da berjek, mensep-de berjek, riýasat-da berjek, şöhret-de berjek, seň dünýä ahyryňy abat etjek diýip dur-da şu. Onda näme manasy bar, şondan başga bir zady niýet etmeklik bilýäňmi? Onsoň şo daýyň iňki möhüm zat şu-da, şu iblisiň gümrah bolmagyna sebäp bolan näme? Niýeti dogry dälmiş. Amaly dogry mişdik bilýäň. Niýet dogry däl. Şu taý niýete beter habardar bolmaklyk gerek. Käbir şeýtan beter niýete agram berýär-de. Käwagtda adam ryýa etýär. Käwagtda ryýa etýäň-de, şu taýda ryýa edeniň bileňak, soňram Hudaý saňa düşündirýär. Ryýa etdiň ha şu zady diýýär-de. Bir ýürege gelýän zat-da. Bir ad üçin, bir göz üçin, bir zat üçin bilýäňmi? Bir öwdüm nebsiň iňki mu'miniň ýüreginden iňki ahyrky çykýan zat näme diýýär? Ryýa diýýär. Iňki ahyrky çykýan zat. Ve iz kulna ol wagtyny ýatla ki biz Alla aýtdyk lil melaiketi isjudu perişdelere aýtdyk usjudu li Adem sežde ediň Adama fesejedu pes sežde etdiler illa iblis meger iblis diýe sežde etmedi diýe. Biziň aramyzda bäzen indi eşidilýär-de indekän aýdylmaýar ki iblise perişde diýip bererler bada halinke şo kep ýalňyş ýani. Hany göräýin sure-i Kehfde Ellinji aýatda syrahadan gelýändir. Kâne minel jinn diýýär-de, jynlardanmyş diýýär. Ebâ inkar etdi, kabul etmedi, westekbere ulluk talap etdi, we kâne minel kâfirin. O hem näme boldy? Kafirlerden boldy. Owal nagt ybadat eden ýaňky jynlaň biri. Hop, indi bula şu suratynda bar ahim. Iblis sawulýar kenara. Allah tebarek we taala Adam ata hökm etýär. Ki sen bar, inänekem özüň we zenanaň Ki Havva bolsun, şo suratynda bar ahim, jennetde siz ýaşamalylar. We kulna ýa Adam uskun ente we zewjukel jenne we kula minha ragadan haýsu şi'tuma we la takraba hazihiş şejerete fetekuna minez-zalimin. We kulna biz Alla aýtdyk, ýa Adam oý Adam, Uskun sen sakin bol, ente özüň, we zewjuke zenanaň el-jennete jennetde, we kula minha iýiň şu jennetden ikiňiz-de, ragadan gaýgysyz iýiň, haýsu şi'tuma her ýerde bolsaňyz. Külli jennet siziň ygtyýaryňyzda. Ýöne, we la takraba hazihiş-şejera şu baga ýakynlamaň, şu bagdan iýmeliläden, iýasaňyz näme boljak? Fetekuna minez-zalimin siz zalymlardan bolarsyňyz. Haýsy bagmyşjygy ony Allah Tagalaň özi gowy bilýär. Käwagtlar bolýar-da bir sürü soraglar bolýar şondan soň jogap ýok. Ashaby Käfiň manahym hamana itiniň reňgi nämmişjigi näme bolar näme parh edýär näme. Ak bolsun gök bolsun şonda sogap barmy. Bir sürü soraglar bar-da şonda manahym jogabynda sogap ýok aslynda. Bildiň, bilmediň. Ine şu bag näme? Injirmi, engurmy, bugdaýmy, her näme bolsun-da, parh etmeýär. Ýöne akla gelýän gürrüň, wallahy alem, şol bugdaý diýip-de geligili, ýeriň ýüzünde üç nygmat jennetiň nygmaty. Jennetde adam nygmatdan ýadamaýar diýýär, bilýäňmi? Şu wagt sen şu dünýede ýedi gün çekdirmi, ýedi gün süzmi, ýedi gün kebaby, ýedi gün şişligi. Şi doly iýip dursaň-a berçikýäň. Şu dünýede sen her zady tekrar edärsiň. Jeňňele gideli, ha jeňňele gideli, üç gün gitseň marahym, ýörsene, ýetjeksene boldy menen. Garagyra gitseň-de şeýle, derýa gitseň-de şeýle. Adamzat şu dünýäň her bir nygmatyndan tekrar edip berçikýär, meger üç nygmat jennetiňki diýe berçikmek ýok şonda. Biri näme? Çörek. Şu çörek bar-a, ýyly onki aý iýilýär şi. Eger suraň başynda bolmasa marahym, derrew getirsene diýip durun-da. Doýaň aga sen dogry. Çörek bolmasa bar ahim sen, indi çekdirmän süzmän iýip doýýas ki biz. Emma çaý bolsa, ýene bir zat bolsa, şu çöreksiz bolana. Hiç wagt ondan beri çykmakda ýok ady. Ýyly onki aý iýlip dur, hiç wagt beri çykmaýarsyň. Bir-de gül. Gülüň ysy has-da güli Muhammedi bolsa, aleýhissalatu wessalam, gülden adam hoşbuýdan doýmaýar adam, bilýäňmi? Hiç wagtda sen hoşbuýdan doýmaýarsyň. Has-da güli Muhammedi bolsa şol ysgasyň gelip dur. O bir näme kim bilse? O bir ýerde bir nygmat iki adam şondan ýadamaýar näme ol? Zenana. Zenana adamzadyň ýadaýan nygmaty däl. Ýyla ýany onki aý gerek. Onki aýyň içinde bar her aýda-da gerek. Şu suratynda Hudaýtagalaň beren nygmaty şo hiç wagtda şo nemetden marahym adamzat jany sag bolsa ýadamaýar. Şu üç nygmat näme? Jennetiň nygmaty diýýär. Belli bolşuny wallahy alem şu taýda şol bugdaý-da bolsa bolamyl wallahy alem diýýär. O-da bir hakim diýýär. Hop. O zaman Allah tebaraka we taala näme diýdi bilýäňmi? Ve la takraba hadiş şejere, siz şu baga ýakynlamaň diýipdir, bilýäňmi? Iýmäň diýmedi-de Hudaý Tagala, ýakynlamaň. Ýakynlamakda näme bar? Mubtala bolmak bar. Pygamber aleýhissalamyň özi mubarek hadysynda gelýär-de, ki bir muharramat bar-da, günäkärçilikleri şony gorag ýere meňzetipdir-de. Gorag ýere sen şo goýny golaýlasaň näme etýär? Ahyr düşýär-de şoňa. O çet düşmese o çet düşýär. Beýle haýkyrsaň bu taýdan düşýär. Onam şo taýdan biz eger güna mübtela bolmajak bolsak bara ýakynlaşmadan gaçmaly. Ýakynlaşsaň sen barýarsyň ýene. Bir adam gawy boljak bolsa, çyn gawy boljak däl sen üç iş etmeli ýogsam gawy bolup bolmaýar. Hetmi ýakynlaşmaklyk gerek. Bilýäňmi? Ýakynlaşmasaň gawy bolup bolmaýar. Bir, doga etmeli. Hudaý Tagaladan ýalbarmaly. Şo zat eke bizi ýaradypdyr. Hudaý Tagaladan Rab diýerler, Rab. Rab diýerleri ýaňky terbiýetden gelýär-de. Rab diýerler terbiýetden gelýär. Onuň üçin rukuda Subhane Rabbi diýýäň-a. Subhane Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel A'la diýýäň. Şo Rab diýen keleme seni terbiýet berip dur. Seniň kalbyň, wujudyň külli şol eläp dur-da. Şygada şo adamzada ýakyn bilýäňmi? Hemme zadyň şol edip dur. Şol çyndan biziň Rabbymyz. Iýýärsiň, galýarsyň, gögerýärsiň, Alla bilýär galanyny. Bir wagty gägirýärsiň, içerde näme bolup duranyny habaryň ýok. Peşew ondan çykyp dur, tezek mundan çykyp dur. Gan döreýär diýerler, külýe bar diýerler, hiç haçan gören adamyz ýok onda, bilýäňmi? Şu Hudaý Tagala Rab şu gadar mähriban şu. O zaman Allah Tagala näme? Ve la takraba ýakynlamaň diýýär. Bir aýat okap berdim we gawy boljak bolsaň doga etmeli. Gawy boljak bolsaň doga etmeli. Näme doga etmeli? Gawy iş etmeklige doga etmeli. Ýa Allah men namazyma towfyk ber. Zikrime towfyk ber. Kuranyma towfyk ber. Gawy iş, mesjide barmaka towfyk ber. Ikinjiden, günäden gaçmaklyga doga etmeli. Ýa Alla men towfyk ber gaçaýyn, teleke dostdan gaçaýyn, teleke mekandan gaçaýyn, teleke guruhdan gaçaýyn, teleke peýşden gaçaýyn. Şuňa oturyp ýalbarmaklyk Ýa Alla men zeýif nataban towfyk ber Ýa Alla diýip maňa doga etmeli. Ikilenjiden gawy adamlara ýakynlamaly. Gawy dost bilen bolmasaň, gawy mekan bilen bolmasaň, gawy adam bilen bolmasaň hiç wagtda gawy bolup bolmaýar. Üçünjiden näme? Teleke adamlardan gaçmaly. Telekä adamlardan gaçmaly. Sen telekä barsaň ine wala takraba hadi şejere. Ýakynlamaň diýip durdy Hudaý Teala bilýäňmi? Eý sen şu wagt hesap et oze hiç bir seneti ýok adam şonda kitap bilen öwrensin. Belki şoň adamsy bilen öwrenilýär-de. Sen şu telafuruşy bolsun. Neçjary bolsun, durutgeri bolsun, telaşgary bolsun, ranendigi bolsun. Sen şuňa deň kitap bilen öwrenip bolmaýar şuny. Belki şol işiň ökdeleri bar, şol işiň ökdeleri bilen gelip sen ökdelenýärsiň. Adamçylyk-da şeýle, hudaperestlik-de şeýle. Hudaýlykly bolmak-da şeýle çyndan. Hudaýlykly adam bilen gelmeseň, hiç wagtda hudaýlykly bolup bolmaýar ýagny. Baýat gadam artmaly bilýäňmi? Galamyň bir täsiri bar kitapda. Gadamyň asly başga bir täsiri bar. Her gaýsy öz jaýynda gerek. Eger şu üç zat bizde bolsa doga edip gezsek we birde gawy adamlar bilen gezsek, birde telekeden göwräňi çekseň. Ýogsam barahyň gawy bolup bolmaýar. Düýnüň günde bir jawan oglan kimligini men bilemok, şonuň umuman adatym-da ýok. Birden gören sen kim diýip sorar ýalak. Men özi bir soran tanyş-bilişi bolsa, bir ýakynlaşan bolsam, oňa men ahun aga bir ýyl bäri tirýegimi terk etdim diýýär. Men ýamaşan şoňa mübtela boldum diýýär. Men-de diýdim şol barandyryn da diýdim şolaň ýanyna bardym men diýýär. Barsaň saklap bolmaýar özüňi. Ve la takraba hazihi şejere. Şu memnu ele bar-da. Şu memnu edilen zada barsaň, yzy näme bolýar? Yzy biderek bolýar. Yzy gawat çykmaýar. Fetekuna minez-zalimin. Ine, ýakynlasaň näme bolar? Zalymlardan bolarsyň diýdi Hudaý Tagala. Haýsy bir günäkärçilige sen ýakynlasaň, soňra sen ony saklap başarmaýarsyň-da. Öňde bir hudaýlykly adama diýipdirler-de, çyn weli diýip tanylýan adama, sen bir otaga barsaň diýipdirler. O bir zenana şuform, çuw ýalaňaç bolsa sen nädersiň? Oňa Hudaý saklasyn ýaman mugyýatdan diýipdir. Ýaman mugyýat, hewara ýaman bolýardyr adam. Onuň üçin daýza inşallah dua edeliň Allah Tagaladan taat etmeklige, ybadat etmeklige, telekiden gaçmaklyga, teleke mugyýaty bize jurlamasyn Hudaý Tagala. Hop, bolýa, bular hem şa jennetde şuform rahatça gezip ýörler. Indi iblis-ä jennetden çykaryldy. Ýöne iblisde jyllar, jyllar üç form bolýar diýýär. Jynlaň bir toparlary uçýarlar. Jynlar üç jemaat diýýär küllen. Uçýanlarda bar diýýär, heýwan şekilinde-de bar diýýär. Heýwan şekilinde-de bar diýýär, ýene birini aýtdylar şoň. Ha. Bir üç, üç form şu. Biri uçýar, biri suwuň üstündemika, biri-de heýwan şekilinde. Onsoň şolaň bir jemaaty bar-a, halan şekilinde bolup başarýar diýýär. Onam şu iblisiň-de jemaaty şol jemaatlardan bolmaly. Halan şekilinde bolup başarýar. Bir rowaýatçy kişi halan şekilinde bolupdyr, jennetiň gapysyndan beýle şeýle girip barahym, Adam ataň ýanyna gelip, enemiz Hawaň ýanyna gelip, şony weswese etmän durýar. Näme weswese etýär bilýäňmi? Şu bagdan Hudaý Tagala iýme diýdi, menzur fakat şyjagaz bagda-ha. Başga-da şondan kän baglamanşy-da. Ýok, fakat şyjagaz bag-ha. Wede şundan iýseňiz bar, näme bolýar? Illa en tekuna melekeýn, perişde bolýaňyz. Ew tekuna minel halidin, hemişegi bolýaňyz. Şu wagtda eýnen şu zatlar günäkärçiliklere dawat berilýär-de. Ony etseň beýle bolýaň, muwaffak bolýaň, falan bolýaň, bilýäň. Halyňky, yzynda näme ulakan betbagtlylar bar. Şu baryp Adam aleyhisselam näme etdir bilýäň? Aldapdyr şu. Aldaga çürüpdir-da, bilýäňmi? Aldaga çürüpdir ki, bagan şeýleýän, hatda we gasamhuma gasam içdi diýýär-de. Aý, şu kafir-de bolsa gasam içmer diýipdir-de, bilýäňmi? Onsoň-da gasam içdi daýy diýip, ahyr näme etdi diýýär? Adam atany feezellehuma taýdyrdy diýýär oňa şeýtan. Feezellehuma şeýtanu anha. Öňki aýaty owda terjime edip berdimmi? Aýdyp berdim, hawa şeýle. Feezellehuma-şşeýtanu anha, pes şeýtan taýdyrdy şolary, şol jennetden, ýagny Adam ata Hawany taýdyrdy. Kim taýdyrdy? Şeýtan taýdyrdy diýýär. Gelip weswese edip, zat edip, şo ýaňky jennetden. Feezellehuma-şşeýtanu, şeýtan şol Adam ata Hawa enemizi azdyrdy, ýagny taýdyrdy, anha şo jennetden, feahrajahuma ikisini çykardy, mimma kana fi, ol bir nygmatdady ki, şondadylar. Sebäp boldy, şo iblisiň nygmatlarynam adama taban çykmaklygyna. Ozam soňram bu tada wagty ki bular Hudaý Tagalaň diýenini etmediler, şu tada iki tarap Hudaý aýtdylar, baryň indi iniň ýere garşy diýe. Bu tada bir we kul nehbitu gelýär, bu tada ýene kul nehbitu gelýär. Iki aýaty yzly-yzly Hudaý Tagala baryň indi iniň diýipdir-de. Awwalky in diýip aýdan näme? Etap diýýär-de. Ýöne Hudaý sizi söýmäpdir eden işlerini, siz indi bu taýda meň aýdanyma bolup bolmadyňyz, baryň indi iniň ýere garşy diýýär. Ikilenji etap näme? Ikilenji Hudaý sen in diýip aýdan näme diýýär? Ol aýdanlygy sylag hormat gerekdi. Ikinäni hem men tarapdan kitap geljek, zat geljek, şoňa görä bolsaňyz, öwrüläp ýa jennete girýärsiňiz, ýogsam-da ebedi jähennem diýdi Hudaý Tagala. Ve kulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu fe ezellehuma pes taýdyrdy eş-şeýtanu şeýtan anha şol jennetden fe ahrajahuma ikisini çykardy mimma kana fi ol bir nygmatdyr ki şondadylar ve kulna ihbitu Allah Taala aýtýar hakim an hukm etýär ve kulna bize Allah aýtdyk ihbitu baryň indi iniň ýere garşy ýa näme bu näme ýagdaý ba'dukum li ba'din adu badyňyz badyňyza duşman boljak diýýär. Ýagny ýeriň ýüzünde şo zamandaki Allah tebarek we taala Adam atany ýere indiripdir, boljak zady aýdypdyr bilýäňmi? Boluň diýen zady ýokda bilýäňmi? Boluň diýlen zat näme? Innemel mu'minune ihwa fe aslihu beýne ahawaýkum. Imanly adamlar dogan, bir-biriňiziň arasynda yslah ediň diýipdir Hudaý Taala. Ýöne gawy teleki ýeriň ýüzünde bar, hemişe şeýtana görä bolup berle duşman boljaklar. Duşmançylyk hemişe bolup durjak ýagny. We kulna bize Alla aýtdyk, Ihbitu, baryň indi iniň ýere garşy, bagdukum li bagdin adu, badyňyz badyňyza duşman, we lekum fil ardy siz üçin boljak ýerde mustakarrun aramgah, jaýgah zindigi boljak, ýöne haçan çenli, we metaun ila hin, peýdalanmak bir wagta çenli, ýene öwrüp gelmeli meni garşy ýa jennet boljak, ýa jähennem boljak. Şu suratynda Allah tebarek we taala Adam ata Hawa enemiz o gapdalynda iblis-de bar, şular hukm edildi, indi näme ýere garşy inme bolýar. Şon jyllarda ýaňky gürrüň başynda geçdimi ýa geçenakmy? Jynlarda bir gudrat bar, asmana çykyp başarýarlar. Ha asmanlarda we kunna nak'udu minha maqaida lis-sem' öz mahsus oturýan ýerleri barmyş. Öz mahsus oturyplar perişdeleriň hokmininde gulak beripler şony eşidýän zatlary barmyş. Emma hasdan hasa pygamberimiz dagy wujuda gelenden soňra külün o taýdan-da kowulýarlar. Awala asmanlara çykarylan-myşdikler. Ondan aşagda kowulypdyrlar we şol wagtdan olar şu wagt nirde ýaşaýarlar? Ýeriň ýüzünde ýaşaýarlar. Nirde nur ýok bolsa, arassalyk bar bolsa şola ýok. Başga öwrä bilen. Nirde nur bar bolsa arassalyk bolsa jylla ýok. Hafalykda gezýärler. Iýmitlerini Allah teberek we taala bir-ä goýnuň gumalagy, bir-de süňk etipdir diýýär jyllaň iýmitleri. Şu wagt biz şu wagt gazan başynda iýmit iýýäs ahy. Süňk çeýnäp goýarsyň. Näçe çeýneseň çeýnäber. Çeýnäpdirsiň, ýamaşsaň ýene çeýnäsiň gelýär, ýene-de çeýne. Hiç irady ýok. Ýöne pygamberimiz diýipdir, Şu biziň iýen etimiz mukabylynda ýene Hudaý tarapyndan et dogrulap, jynlara berýär diýýär şony. Jynlara berýär diýýär. Hatda şol goýnuň bar häkjikleri şolaň iýmiti diýýär, bilýäňmi? Oňam şola hapalyk ýerde durmaýar. Hapalyk ýerde durýarlar. Men daýagan ýol mysaly indi ýadymda-da, şu öýümiz gaýan diýipjagazynda biz aý şu ýedi-sekiz ýaşdaka jynlary biz görerdik. Türkmenler aý diýýärler oňa. Türkmenler aýy diýýärler, şol jylla şola. Uly kon saçly bir iýmenji-iýmenji zatlar şola. Indi indi ýok olar. Näme diýip, indi adamlaň jyn boldumy näme? Şeýle, indi adamlaň ol jyllaň adamlarda görseň gaty kiçi eken, bular bizden beter boldy diýip bilýäň. Şo wagan şu ýerde boldy, ine hem Iblis Adam ata sežde etmäpdir. Hudaýyň gapyndan kowupdyr. Bu adamzat Hudaýa sežde etmäň etýär. Jynlarda ne göçüpdir-de, şeýle dälmi? Hudaý saklasyn. Kop suratynda bile ýere garşy inme bolýarlar, Adam ata, enemiz Havva gaty esas peşimany etýärler, osam şu sada Allah teberek we teala elham etýär, Adam ata bir doga öwretýär. Näme doga şo? Rabbena zalamna enfusena we illem tagfir lena we terhamna lenekunenne minel hasirin. Fetelakka Ademu min Rabbihi kelimatin fetabe aleyh innehu huvet tewwabur rahim. Fetelakka ýad aldy diýelim. Adam ata Hudaý sen ýüregine goýupdyr. Biz-de şu wagt şeýle-de, biz Adam ataň ogly oňuşamyz-da, bir wagtda günä edeňde, zat edeňde, soňram saňa towfyk bolýar-da, iki rekat diz, iki rekat nafile namaz okyp, dize çöküp ýalbarmaklyga towfyk berilse, bil ki şu günäň bagyşlanandyr. Pygamber Hudaý salam näme diýýär? Mä min abdin yuznibu zenben, haýsy bir bende ki günäkärçilik etýär, haýsy bir günäkärçilik bolsun dany. Hak bolsun nasy bolsa ki bermeli ki. Emma özüň bilen Hudaýyň arasynda bolan günäler bar. Otam näme etsin diýýär, barsyn diýýär, dehret kylsyn diýýär, iki rekat nefil namaza Hudaý Tagala ýalbarsa, Alla Tagala şony bagyşlajak diýipdir diýýär. Onuň üçin hiç wagt Hudaý Tagaladan namyt bolmaly däl. Hatda bir adam adam öldüren bolan. Hudaý Tagala Kuranda adam öldüreniň jaýy ebedi jähennem diýipdir-de. Ýöne o tarapdan la innallaha la ýagfiru en ýuşreke bih we ýagfiru ma dune zalike limen ýeşe. Şirkden başga günä halasam geçjek diýipdir-de. Şu adam öldürmäni şonuň üçin salypdyrlar. Bilýäňmi? Adam öldürmäni şonuň üçin salypdyrlar. Bir adam adam öldürýär. Kuranda gelibili ki ebedi jähennem diýip bilýäňmi? Emma Hudaý Taala ol aýatyna görä saby tefsiri kabyly tetbik bolýar we Hudaý Taala şularda şirkden başga günä bagyşlajak diýip bilýär. Hudaý Taala şu gadar Erhamur Rahimin ýagny. Bendäm şu dünýäni dolduryp günä bilen gelse diýýär Hudaý Taala. Men şoňa diý dolansa maňa men rahmatym bilen dolanjak şoňa diýipdir bilýäňmi? Onsoň şu taýda Hudaý Taaladan hiç wagtda namyt bolmaly däl. Fetelakka pes ýadaldy Ademu Adam aleýhissalam min Rabbihi öz Rabbyndan kelimatin bir kelemeleri. Sure Arafda 23 nji aýatynda şo gelýär. Şo näme? Rabbena zalamna enfusena ýa Rabbi Allah zalamna biz zulum etdik enfusena öz nebsimize. We illem tagfir lena ýa Allah eger bizi bagyşlamasaň we terhamna bize rahm etmeseň lenekunenne minel hasirin gat'an biz zyýan çekýänlerden boljak. Adam ataň ogly bolsaň şu bolmaly. Iblis-de günä etdi, özi ine eken. Adam ata-da günä etdi. Adam ataň tertibi näme bolmaly? Günä etdi, ýa Allah meni bagyşla diýipdi. Emma o günä edip näme tekepbür edipdi, bilýäňmi? Sen şu günki günde hem malahym adamlar haýsy bir günäni, haýsy bir suratda edip durka-da şoňa peşimanysy bar, narahatysy bar, arak bolsun, tirýek bolsun, hatda zyna bolsun, haýsy bir telekeçilik bolsun, şu günäni edip durka peşimanysy bar ýürekden. Mubtala bolupdyr, terk edibilmän diýýär, şol adam pygamber imanly şo diýýär, bilýäňmi? Şu Adam ataň oglangy şonuň etýän günä şeýle. Emma ýok, bir adama günä et diýýär, aý el çek, sen aýt diýipdir, bilýäňmi? Dogry, iblisiň ýoly şo. Näme, äbä, sežde etmäpdir, diýenini etmäpdir, äbä, inkar et diýýär. Wastekbar, özüni ulakan tutýar näme. Şu günki gün jamada biz haýsy bir günäkärçilik ki bizde bar, şoň gapdalynda näme gerek bilýäňmi? Eger Terk edilmän ýerinde bolsak şoňa ýalbarmak gerek. Ýa Alla bagyşla mende şi ýalňyşlyk bar meni yslah et diýip bilýäňmi? Şi Adam ataň oglan şonuň günä etmesiniň tertibi şeýle. Adam ata bolýan zat, emma yzyn ýalbarmaly ýöne. Emma o tertibe girsek ol Hudaý saklasyn iblisiňki bolýar. Hak-da şeýle eşitýäňmi? Haka hak diýip bilmeseň o-da iblisiň ýolunda. Şu taýda näme etdi iblis? Haka hak diýip başarmady-da. Senden ulakan şu diýdiler. Senden sylagy sežde etmeli diýdiler. Haka hak diýmedik ýerinde ýene kimiň ýoly bolýar? Iblisiň ýoly. Fetelakka pes ýadaldy Ademu Adam aleýhissalam min Rabbihi öz Rabbyndan kelimatin ýaňky näçtäne kelemäni fetabe aleýhi Allah Taala şoň tobasyny kabul etdi. Innehu huwet tewwabur rahim bişek Allah Taala tewwab da beter tobany kabul kabul etgüji rahim beter bagşan diýdi. Allah Taala arhamur rahimin. Käwagt adam bar, oturyp ketýär. Düýn işläp otyrkam, şu öz elimde oturyp Hudaýdan zikr edip otyrkam, Ýa Allah sen näce zat bolmaly men diýdim. Awwaldan bar sen diýen. Ýatan akdym, ýalňyşan akdym, ýadan akdym, imrigen akdym. Ýa Allah näce bolmaly sen diýip dur da bilýän, ejip zat ýa Hudaý Tagalaň özi. Durup durken kelläňe gelýär da. Hudaý Tagala ejip zat ha bilýän. Awwaldan barmyş, ondan ondan barmyş. Hiç zat ýokmuş diýip. O näme bolmaly Kelläňe gelýär käwagt. Näce bolýar? Onsoň Hudaýdan bir ejip bir şu zatynyň özi diýende, men bir wagt öňde bir kyssadan aýtsam aýdandym. Ol awaýyl şu ýola girende beter şu zatlaryň weswesesi bolýar. Awaýyl şu ýola girende beter şu zatlar şeýtan weswese etýär. Hudaý näjüreka, näporumka, näjüreka, ýetip bolýar maňa nämeden näme. Sen şo sen kompýuterde özüň gözleýäň-dä, sen müň ýyla dur, aňyna görüp bolanok. Bir wagt Nurul Haka şeý diýdim-dä men, Ogul, Hudaýdan sorat-da, Hudaý Taala şu porum aýnadan gözlän özüň görüp bolmaýşy ýalak diýdim. Ohm Hudaý seni görüp bolmaýar, o näme diýýär, aňyrsyna aýlasaň görünýär kim diýýär. Mende o dünýä barmak bolýan görünýär diýdim men. Onda diýýär, ahun da, mende başartmadyň. O aýlanma bolýar ol dünýä, o dünýä diýdim. Ohm Türkiýä barýarkam otobusda täze sakgaly goýup içine ýola giren wagtlam Onsoň şonda şeýtan doly maňa agram berýär şeý. Bir merhele-merhele dabi. En şo bir däne ýaňky samawar gaýnajak bolanda gyz çekýär ahy. Kiçisi gaýnajak bolanda gyz çekýär. Bir adamda şu diýanatyň ýoluna dogry gelende awaýyl weswesele kän bolýar. Hata şu zatlaryň hakynda. Şaýat tarap özüne kafir bolam gaýnasyn. Ýok ýok weswesele bolýar. Onda men şoňa pikir edip barýardym abi. Näporum kaşy, näce zat Hudaý Taala. Oňam men otobusyň içinde Türkiýä garşy men ýatyp galdym. Oňam dişime bir geldi soň. Oňam şu ýer kimiňki diýdi. Men-de palanyňky diýdim. Onda haçandan bäri şoňky diýdi. Men awaldan şoňky diýdim bolsam. Oňam Hudaý-da şo awaldan madasam diýdi. Men şony tisginip durdum o otagda. Hudaý Taala äjip bir zatdyr ýöne. Hop, o taýdan indi Hudaý teberek teala biziň tobasyny kabul etdi, zat etdi. Indi ýamaşşadan hokum bar. Şu taýda iki däne hokum bar. Şu iki däne gürrüň kanun üýtgemeýär. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Halanyň. Hudaý Teala Kuranda I'malu ma şi'tum. Halan işiňi ediber diýipdir Hudaý Teala. Ejaza beripdir bilýäňmi? Razy däl ýöne. Innehu bima ta'maluna basir. Ýöne başyňa geljek zady aýdypdyr ýöne. Men bilen Hudaý bilen pygamberime görä bolsa saňa başyňa geljek zady aýdypdyr. Şu kanun üýtgemeýär. Kim üýtgemeli biz üýtgemeli. Takdiri to desaýy tedbiri tosta. Sebäbi başyňa bela gelýär, kimden gelýär? Hudaýdan gelýär. Hudaý näme üçin edipdir? Biziň bolup berşimize edipdir da. Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala. Haýyr şer Allahdan diýýär, şeýle dälmi? Haýyr şer Allahdan diýende adam batyr bolýar. Näme diýip, saňa biri haýyr ýetirjek bolýarmy? Hudaý islemese bolmaýar. Şer ýetirjek bolýarmy? Hudaý islemese bolmaýar. Hiç kimden gorkmaýaň bolsa sen. Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala sen batyr etýär dogry düşünseň. Ýöne haýyr şer Allahdan diýende hä, seň başyňa şer gelende ha Hudaýdanmy? Hudaýdanlygyna gürrüň ýok. Ýöne meň bolup berşimden ýöne. Meň maňa gowulyk gelse Hudaýyň fazly. Şol meň eger bolup berşime Hudaý berjek bolsa maňa zat bermeli däl. Biz näme gowulyk gelse Allanyň fazlyndan bilmeli. Öz amalyňda bahana, ýöne başymyza bela gelýär, ýüzde 90 noktasy bela biziň bolup berşimizden belli belli adamlar emtihan bolýar ýöne. Belli belli adamlar emtihan bolýar ýöne. Kanun şu wada, Kul nehbitu minha jemi'a, Kul nehbitu biz Alla aýtdyk, ihbitu, baryň indi iniň ýere garşy, minha şu jennetden jemi'an baryňyz, Fe imma ýe'tiýennekum minni huda pes eger gelse, meni Alla tarapdan hudem bir hidaýatnama gelse kätip indi geljek, şu günki gün gelipdir, Femen tebi'a hudaýa, we-de kanun şu, hidaýatnama geldi dämi indi? Femen tebi'a hudaýa, her kim taby bolsa, meni Allanyň hidaýatyna, Kurana görä, sünnete görä ýaşasa, näme etjek ýa Alla? Fela hawfun aleýhim, olar üçin gorky boljakýa, we la hum ýahzanun, narahat-da boljakýa. Gorky diýenleri şu aýynda-da näform bolarka, näce bolarka, narahat diýenler biraz bolandan soňram bolýar-da. Bilýäňmi? Nenem ölämasyn, ölämasyn, dädem ölämasyn gorkýaň-da. Narahat näme? Ol ölünden soňram bolýar. Howf diýende bir zat bolmaka bolýar. Allah tebarek we taala şu taýda diýip dur, Femen tebi'a hudaýa, her kim meň şerigatyma görä bolsa, felâ hawfun aleýhim, gorky-da boljakýa, we lâ hum ýahzenûn, narahat-da boljakýa diýipdir. Dogruja kanun şu. Şu hedaýata taby bolmaly. Şoňa görä bolmasaň başyňa geljek zadyň bar ahym, nirden kelläňe degenini bilmän galýarsyň. Emma, Wellezine keferu we kezzebu olar eke kafir boldular, we kezzebu inkar etdiler bi aýatina biziň ahkamatlarymyzy, Hudaý Tagalanyň Kuranda haýsy bir aýdan zatlaryny inkar etse, ulaike ashabun nar, has şol adamlar jähennemi boljak, hum fiha halidun, Hemişe jähennemde boljak diýýär Hudaý Taala. Iki däne kanun hiç wagtda şoňa üýtgetmeklik ýok ýagny. Şu wagt sen nagada adamlar bolýada bilýäň. Şu günde biri deň urdy. Daýym diýdim bir weswese bolýar. Ýüregi howlukýar diýýär-de. Men namaz näjire diýdim bolsam. Namaz, namaz ýok. Namaz ýok bolsa iş şo bolýar. We men ýagşa an zikrir Rahman, Allah Taala diýýär, we her kim özüni körlüge ursa, Rahmana görä bolmadan, namaz ýok, namaz jemaat ýok, din diýanat ýok. Allah Taala diýipdir, we nukayyid lehu şeýtan, şeýtan musallat eder diýýär. Ýogsam her adamyň gapdalynda 360 däne perişde bar diýýär. Şu 360 däne perişde biziň mämur bizi hefazat etmeklige. Emma wagty ki biz namazdan juda bolsak, namaz jemaatdan juda bolsak, Gawurlykdan juda bolsak näme edýär? Hudaý Tagala perişdeleriň hefazatyny aýyrýar, Nukayyil lehu şeýtan, şeýtan musallat edýär. Fehuwe lehu karin, oňam şeýtan şo bilen dost bolýar. Dost bolanda näme edýär? Küllen namaz okyma, ony etme, muny etme, küllen sen öz ugruny almana gitýär-de. Emma bir adam namaz okysa şeýtan şondan gorkýar diýýär. Namaz okymadymy, namaz terk etdimi, hä, muňa medeniýeti bolupdyr-ow diýip aýtýar diýýär. O kafir şo antynda dur-da, bilýäňmi? Ozam şo taýdan kanun şu kanun, Hiç wagtda kanun üýtgemeýär. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Biz özümize beter habardar bolmaly. Ulakan bir serneweşt diýenden ýa geljekde bir aýende bar-da bilýäň, ebedi ýaşamaly. Şo ulakan gürrüň. Bir on ýyl bolsa, ýüz ýyl bolsa ýanyp düşüp sökenýän bolsaň üç bilýäň. O jüz däl ahym. Ebedül ebed. Jennetiň işi ýagşy bolsa jähennemden nejat tapsak boljakmy ýa? Jennete girmegiň işi ýagşy ýa şu jähennem diýen odan nejat tapsaň, bir ýyl iki ýyl däl-de ebedül ebed. Babyr Kuran okaýaňda sen şu jähennemde durýaňda lajur zat ha ýani. Tekadu temeýýezu minel gaýz lap şu gaharyndan ýaryljak bolýar. Tekadu temeýýezu minel gaýz kullema ulkiýa fiha fawjun jamat jamat oklanýardy. Elem ýetikum nezir elem ýetikum nezir aýdan bolmadymy aýdan bolmadymy o eşekde perişdeler bar jähennemiň ahykileri olar ody bilen akda bilýäň. Elem ýetikum nezir kalu bela kad jaana nezir aýdan boldy aýdan boldy gulak asmadyk. We kalu lew kunna nesme'u wah şu aýdylan gepe gulak asan bolsak-da, ew na'kilu aklymyzy işleden bolsak-da, ma kunna fi ashabis sa'ir, biz jähennemi bolmardyk diýip şu taýda şeýle bir ýalbarýan ýalbarjaklar, we hum ýestalihune fiha na'ra we ferýat, gyk-çyg, Rabbana, ahrijna ýaly çykar bizi diýip gygyrýarlar diýýär. Şu jähennemiň içinde doga atýarlar diýýär bilýäňmi? Allah Taala näme diýýär? Fel-ýewm nensakum kema nesitum liqa'a ýewmikum hada. Bu gün biz sizi ýatdan çykarjak diýýär Hudaý Taala. Näme diýip, şony şu gün ýatdan çykardyňyz? Fel-ýewm, fel-ýewm, pes biz bu gün, nensäkum, siz ynsanlary jähennemileri ýatdan çykarjak, kemä nesitum liqa'a ýewmikum hâzâ, hemçinany ki bize Alla mulagat etmek şu gün ýatdan çykardyňyz. Küllen Hudaý ýatdan çykarjak diýýär-de. Hudaý ki ýatdan çykarmaýar ki, menzur näme? Ýene küllen alsa bir-birini ýanyp dur-ow, çygyryp dur-ow, bagyryp dur-ow. O taýda ýuhýi we ýumit-de, bilýäňmi? Ne ölmek bar, Ne direlmek bar. Ýöne bir ne zendegi bar, ne ölmek bar bilýäňmi? Oň şu taýda musulman doganym ulukan bir betbagty öwde du, şu dünýäde betbagty şeýle-dä bilýäň. Şu dünýede bir hoş ýaşajak bolsak, yslama görä ýaşamaly. Kurana görä ýaşamaly. Bu sözüň gysgasy bilýäňmi? Yslama görä ýaşamasaň sen kime görä ýaşajak? Kime görä ýaşajak? Hudaý Taala Kuranda diýdi, Efe gaýre dinillahi ýebgun. Sen Allaň düzgüninden başga, dininden başga özüňe sürgün gözleýäňmi? We lehu esleme men fis-semawati wal ard. Asman, ýer hemme şoň aýdanyna görä. Sen kime görä ýaşajak diýer-dä. Sen halasaň, halamasaň kalbyň şoňky, peşewiň şoňky, ganyň şoňky, omrüň şoňky, nefesiň şoňky. Şular teslim aga. Sen oňa ygtyýar berip durly indi öz wujudyň ygtyýaryň teslim etjekmi, etjekmi. Sen kim üçin ýaşajak bolýaň? Yslam dini älem jahan musulman. Bir ynsanlar bar, bir jynlar bar. Şulara ygtyýar berip durly. Kim ony ýaşarkaň ýaşamaly. Eşek-de şu eşekde bilen musulman ýok. Eşek hiç wagtda o et iýmeýär. Eşek şu eşege ot iýmeli diýip durýar. Ýük çekmeli diýip durýar şoňa. Hiç wagtda. Bagly-da musulman. Ýadyň gün direlýär, direlýär. Ölen ölýän ölýär. Kefi-de ýok, gürrüň-de ýok. Ýani hemme zat teslim, bilýäňmi? Hemme zat Hudaýa teslim, musulman diýende şo. Biz hem şo forma teslim bolmaly. We uzak gitmez üçin näme etmeli? Şu üç zat etmeli. Doga etmeli, gabula bilen gelmeli, telekeleden göwräňi çekmeli. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah kabul etsin.